Kow meni. Damja bolup bulutlara siňeýin. Duýýaryn kalwaňda ýogynny höwes. Men bir halanmaýan ýağmur bolayyn. Sen bolsam laýym. Yel bolup öwüs. Kow meni. Gideýin zeminiň soňky künjüne. Göresiň gelmese akdan garadan. Şeýle bir söz aýt. Sen hakda inni. Pikir etmegi de essin gadagan. Kow meni. Yüreğiňde dolan ýigrençler bilen. Adymy garalap as sen çöplüge. Razy barmy? Dürli köseşler bilen. Gidenimi äşkär etsem köplüge.